Assalamu alaikum. Hormatly adamlar. Assalamu alaikum. Sapara bilbil aýdym. Kemine salam, yiğitler, gayırlar. Size de salam, iyileşler, salamu aleyküm. Buyur Kemine. Salam sapara kemine aýdyň watandaşlar emmäňize salam. Aleyküm selam emmäňize. Sapara ildeşler hemmäňize. Bugün ýene täzeden gaýdyp o ýanky yerli hökümetlere gelýäs. Näme üçin gelýäs? Türkmenistanyň gelejegini düşündirýäs biz. Ýanky bizim Türkmenistan bir modern dünýäde o yere gelecek olsa yine şu yerli hükümetlerden geçmelidir. Şu zat açardır. Yani geleceğin açardır. Şunun için biz şu arada o köprek gurrun etmekçi olyas. Bizim yankı Berdi Muhammedovlar ile görüşmemiz belki %10'udur ya da 10'da biridir. Ve ondan son aslı iş başlayan vaktine yerli dolandırış ve yerli hükümetleri dikeltmek o Türkmenistan'a neme integrasiya etmek diýip aýdaýyn hatta etmeli bolýas biz bu zatlary. Oňa o näme üçin etmeli bolýas diýilen soralar döremeli. We näme üçin yerli hökümet we yerli dolandyrşyk näme bolýar? Bu zatlar näme zatlar üýtgeçek häzirki bolýan zatlaryň köpüsi o näme öwriljek diýilen soralar hökman suratda döräýmeli. İlleşlerimizin aklında. Yani soramalı. Bu zady düşünmän ýaşap bolanok. Şonuň üçin ine bugün geňişräk bolup bildiginden geňişräk ýöne umumy düşündürüş berelim. Sapara men şu öňkü başdaky suratlar bar şolary taýýarladym. Şolary täzeden ýene de ildeşlerimize görkezers. Belki şu wagt görenler düşünmedik bolsa indi düşüner. Köp wagt geçti ve köp zat jemgyýetiň ýanky aňyna girdi. Düşünjesi üýtgedi diýip bizim hasabymız şonu görkezýär. Şonuň üçin bunu ýanky umumy we ýöne geňiş edip düşündireli. Bor Kemine. Sapara siz başlap berseňiz gowy bar. Şeyle mi? Bor Kemine. Ben onu neme? Şu Türkmenin, yani Türkmenistan'ın devlet kuruluşu var arada. O şoňa oraya sinet görmediniz. Şu beýlik devlet kuruluşu var. Bizim devlet kuruluşumuz beýlik. Şular ýalyp devlet kuruluşu 21-nji asyrda, 20-nji asyrda ýaşap bilme mümkinçiligi barmy? Diden deme bir käte pikirler gördüňiz mene illeşlere men sonra görýände. Türkmenistan däme öz baştak döwlet diýe bolýan bu öz baştaklygy yalan. Ýöň näme bolupdyr? Şonu bilen oklar özleri näme? Türkmenistan Ortaýa koloniýasydyr. Yani bu kolonyada bunu bilen yok. Köp kişi. O da näme üçin bilinen yok? Bilgi yetersizligi, bilgi kirliligi. Onun üstüne de propagandası yine şonsi bonsi bilen adamlar. Tarihine çenni yoylan ýagdaýda nemes wada. Sen bir döwletiň koloniýasy, onun aýrylan soňam şu öňkü ýalak dowam edýär. Hiç döwlet demesine ütgen zat ýokdur. Ya gowşandyr köp zady. Şöyle hiç zat ütgetmediler. Yani ütgetjek boran adamlary ýok etdiler de. Oňa sebäbi yani o sebäbini soramalylar. Sebäbi sizin şuňky ýagdaýyňyza gelmesi üçin. Döwlet kuruluşy yankı insana indekslerler adama
vatandaşa indeksli devlet kuruluşumuz yoktur. Şoň üçin vatandaş hiç tattır. Ya sinek, ya garınca misali şonun uly görülýän nemesi yoktur, devlet nemesi. Onu seretden görünüp durandır. Ya devlet kuruluşu atýalňyş. Bu devlet kuruluşu döwrüň nemesine aýak uýdurup bileri alak ýagdaý ýok. Adam gitdigiçe de erwetleşmeli, körleşmeli. Sebebi, bunun bir sebebi var da. Yani başına gelen adam gowy erwet ondanam däl. Bir imperiýan koloniýa idi. Koloniýa bolmak nemesine gurulan bir döwlet sistemi var. Siz elmide ama beýleki şolun merkezi nemesinden elmide ama ýyda galmady. Sen öz ene diliňem, ene dilýän zatlaryň hemmejesi 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji, 20-nji sort bolmaly. Tarihiňe sen olur ýazmaly tarihiňi, sen şolun näme ýazan bolsa, şol ýazan tarihini bilýäňde. O diliňem şonu alak. Biz hem üçin Ors mektepleri, Türkmen mekteplerinin güýçli dip kän tora berdik de. Şoňa hiç kim reakta da görkezden nädir? Sen öz başdak döwlet. Sen ýene diliňdäki mektepler başga bir milletin o mektebinden pek derecede bolmaly. 2-nji, 3-nji, 5-nji ýerde. Näme üçin? Şu sorulara jogap beren adamlar ýok. Oňa bu ýalňyş diýen adamam ýok. Gaýtam türkmen öz çağatyny şu ors mektebine berjek bolup jyrjaşandyr. Pul ber, para ber. Dil bilmeli değil nemesine karşılığında yok bizim. Dil bilmeli, öwrenmelem. Ýöne sen ýene diliňdäki oku beriliş nemesi näme üçin gowşak bolmaly. Dilin toğra orta çıkmalı, cemiyet onu çıkarmalı. Devletin üyeliği demetmen bulatlar. Yani şu yani bir devlet kuruluşun gidecek bir bölüğünü demet. De. Armiyan şunun alaktır. Ne arma dilen dat katı önemli dattır. O yetker kuruluşun ne ile kurdu devletin şunun alaktır. Yani bir devletin yani periferiyette yani vilayeti alaktır ortadan yani guberniyeti alaktır. Yani etkerim şonu kıvaplı olmalıdır. Nefer edip göreyin. Türkmen etkeri öz baştak birden edip bilir mi? Hiç sayede. Koyun akıp göründürler. Yerine tüpün vermeyle de orkandırlar. Devletin kuruluşum bir adama indeksliler. Şol adam yaşamalı, molda şol adam yaşamalı. Akıllı olmalı, molda şol bir adam akıllı olmalı. Halk ne? Halk işte. Bu yakın Türkmenistan'da değildir. Postsovet nemesinin hem yerini şunun alaktır. Ortadan ödünde de şunun alaktır. İmperiyan nemesi şunun. Ödüm yankı Ort nemesinin yankı imperiyatının stratejisi yerimde ama şu basvalcılıklı neme bilen idiyede. O basvalan yerlerini adam yalak ulunu bilen. Yerim kan, nemesem kan, onu da yeni de başkaltın üstüne gidip yani kuruluşu, Anır'dan kuruluşun alaktı. Yani devlet kuruluşu. Yine basvalcılıklı yerini yine belli.
Biz ne ödvaştak bolluk dedik. Devlet kuruluşuna. Üst vermediler. Onu hiç tadı ettirmedi. Etçek adımları da ettirmediler. Düşünenlerine fikrini nemetmediler. Şoň üçin biz bu devlet kuruluşunu büyükten üýtgetmeli. İlki nemeti adama indeksli devlet kuruluşu bolmaly. O da yerli hökümetin üstünden geçýändir. Yerli dolandırış diýilýändir. Yerli territoriyalar. Şo bolmasa Tağtavalardaky problemany Aşgabatdaky oturan prezident näme bilsin? Bilmem mümkinçiligim ýokdur. Derdini getirecek yerim ýokdur. Yani sähelje bir gicik problemi bolsa da haram ölürsün. O sosyal beyleki nemelerini de ýadyňyzdan çıkandır bu atlar. Yolun, elektriğin, yaşayış şertlerin, mekteplerin, bibliotekaların, ballisaların, o da atlan hiç nemeti yoktur. Devlet kuruluşunu üýtgetmek üçin yerli hökümet nemetini, yani devletin fundamenti, totaýdan başlamalı. Şu yerli nemeğim ödüne yeterli, hakkı, hukuku, erkinliği olmalı. Giyin içmiş böyle. Yerli nemeğim şolar yetiştirmeli. Alımdan, bilimden, iş yerinden, hemmesini şolar koordinir etmeli. Ondan ikinci neme biz hükman açık bağdar diýilýär. Bağdar iqtisadiýatyna geçmelidir. Ona kanuni bağdar dünyada kabul edilen her kime deň şertler, nemeler onun eýçiliň gorumy giriş üçin men üç şeyler aklama deýin, sizin pikirlerinizi birleşler eşitde gowum kan yani. Kemine. Sağ ol, Sapara giriş, ören gowy giriş yapdyňyz diýip illeşmezem komentary ýazypdyr. Endi Sapara siz yerli hökümetiň näme üçin gerekdigini düşündirip berdiňiz. Başga aýdyň bilbil. Illeşlerimizem düşündirme vesilesi näme üçin gerekdigini. Birinci bölüm şoň aýraly, ondan soň nädip edilmelidigine. Evet, Sapara'nın kaydan yani devlet kuruluşu yanlış dedik de aslında devlet kuruluşu yok Sapara'da. Yok diýden ha dogrusu bolýan benim ýalňyş diýip aýçylyk etjek boldum halda näme aýdym. Doğru olarak o sebebine onu nereden bilýäs diýip soraly. Menin onu görüp bilýän ýerlerimde tarihte Ýewropaň dünýäye aýramagy bardyr. Amerika gitmeli, İspanya, Portugaliýalyk. Ondan soň Fransiýa, Gollandiýa, Afrika tarapa gidendir. Ne şo ýerlerden koloniýasy edip saklandyrlar. Koloniýalar nädip häsiýetlendirilýär ýa-da tanalýar koloniýa bolany. Koloniýada resurs vardır. Şo resurs alınýandyr we merkeze gelýändir. Eğer haysam bolsa bir resurs bir territoriyadan çıkarılıp sonra arassalanyp ya da işlenip merkeze uğradylýan olsa şol yer hukmany suratda koloniýadyr. O tanım gereği koloniýadyr. Başka da olup bilmeýän, döwlet diýip bilmeýän bir koloniýadyr. Öz başladyk ya da garaşsyzlyk hiç hili sözlemedik bilmeýän mümkin değil. Indi Türkmenistanda zagat punktlar vardır. Yine onu ýöne köýnämede düşündireyim. Yankı işleyiş sistemi
Yine size nahar yiyecek olyanız, yine nahar yemek için hep suratda bir aşkhana vardır. Aşkhanada nahar tayarlanyandır. Aşkhanada hemişe yankı gaz ulanılıyor, iş ulanılıyor. Ondan sonra sol naharını tayarlamak için bir topar yankı musuru çıkyandır, yenesi çıkyandır. Yine şu zatlar aşkhanada alyandır. Şimdi koloniya demeyen çok aşkhanadır. Senden pahat almak için onu yerinize ayalap, ektirip, hizmetini ettirip, insonunda arassalar bir ovadan gedip baplap, daşına uğradılyan olsa sen kolonyasın. 16. asırdan beri edilip gelinyen işlen biridir bu. Yani onu tanımamak mümkün değil. Azıcık okasan yani 500 yıl tarih olken bir malumat değil mi diyen 500 yıl tarih öğrenen vaatın yani İspanya'nın, Portugalya'nın Amerika'da, Latin Amerika'sında esasanan kurulan sistemalarına seyrediklerim Türkmenistan'a katı menzeştir. Oblastlara bölüşü, kontrol ne edip ele geçiriyor ya da kontrol ediyor şu yankı basıp alan yerlerini. Birinci ekspedisiya varyandır, geografyasını öğrenyandır. Sonra yankı bu üç koşun var yandır. Koşun diyen de ulu koşun varanı o vaatlar. Yöne yarağı teknolojisi bu iş olan için. Balık kıyat etme şenli öğreniyen. Öğreniye sonra şu yeri basıp alyandır. O bilen oğlam içinde yaşap veren basıp alınanını bilen o şu derece basıp alyanlar yani bildirmen. Sonra resurslarını alyanlar. O resurslarının nirdeliğini Avrupa'dan baranlar hiç kaysı bilen o. Yerliler bilen nereden hemen varlığını. Şolar görközüye de. Ne için görközüye? Ona Avrupa'dan yankı onlarda yok olan önümleri verip yani satın alyanlar adamları. Onların bilen o. Şu 5 manat verirse gidip milyon manatlık ne hemen hazinanı görközü kayıtlayanlar. Nirdeliğini, nirdeliğini. Ondan sonra onları çıkartmak için bir problema da ne edip çıkartacak? Avrupa'nın berden baran adam olarak. Demir yol tallıları. Oo. Ne Türkmenistan'ı birinci talan demeler demir yol. Yine bu zatlar oturuyor. Sapara azıcık buna üns verip seyredip görsen hemmesi yerli yerine oturuyor. Demir yol şu adamlar için değil, halk için değil. Yine Orslar bize yol vurup verdi. Yol bize vurup veren o. Onlar öndüren yank, paltanı, beylekçi malı çıkarmak için yol gerek. Şunun için kurulan zatlar. O katı yöne koy bir zattır. Yöne onu Orsana aydan vaatı biz size yol vurup verdik diyer. Biz size dil öğrettik diyer. Dil öğretmenin sebebi yankı resursların nirdeliğini senden sormalı, senden öğrenmeli. Şunun için sen dilini öğrenenden öz dilini öğrettiler. O beylek tarafan katıken o dili öğretmek meselesi yöne yekece bir namesine ayda ortaya gelecek. Yine indi şu resursları çıkarmalı. Onu çıkarmak için yankı basıp alan resurs çıkarar yalı olur. Onun yalık fikri yok. Sana çıkartıyorlar o resursu. Seni özün çıkarıp veriyen olur ama alıp gelir. Yüklep veriyen maşini olsun, gemi olsun, beylikisi olsun. Şuna yüklep veriyen sen. Hem ervedi işlem sen ediyen. Yine bizde yankı koyunun yününü arassalamak demek kat ervet bir neme iştir oğlum. Ekolojist neme öyle. Tebigatına katı ulu ziyan veriyor. Sağlığına ziyan veriyor. Şu milletin, halkın sağlığına ziyan veriyor. Şunu ne için uğradılayan Moskva'nın özü arassalan noktanı sana arassalat yalır. Türkmenistan'dakilara, Türkmenlere arassalat yalır. Sebebi koloniya olan için. Indi o zatlar karışsızlık aldık. Karışsızlık alınandan sonra şunyalık bir zat oluyor. İhtiyarlık, yani öz ihtiyarlık diyen bir düşünce döremeli. Öz ihtiyarlık demek ne demek? O bir payitahtın ya da prezidentin öz ihtiyarlığı değil. Halkın öz ihtiyarlığı döremeli. Karışsız devlette. Halkın öz ihtiyarlığı demek yankıya alıp dürlü teritoriyaları vardır. Türkmenistan'ın o geografya ya da tebiatın özü bölendir, ayrandır, ayrı edendir. Bir yer dağlıktır, bir yer çöllük, bir yer yankı oazisi vardır, bir yer yine şonyalık, üt köşüktür. Şona göre de şu yerde cemiyetler yaşayandır. Şimdi şolan hemmesine sen bir hili olmalı değilsen mümkün değil. O dağlık yerdeki yaşayan adam bilen aydalı çöldeki yaşayan adamın yaşayış, durmuş şartları menzeş değil. Yine şunun için yankı yerli hükümetler, şunun için problemini çözmek için, dağlık yerde bir problem olsa şunu çözmek için şu an Türkmenistan'da, Türkmenistan ahliyeline şu bir yankı neyme hödürleniliyor, çözgüt hödürleniliyor. İşler ne o, işler bilmiyor. Yine şunun için yerli hükümetler var.
Eger biz garaşdyrmyzy gazanyp bilsek yerli hökümetler hökman suratda bolaýmaly. Şonsuz mümkin de döretmek. Mikroluk hakynda geçenler gurrun edildi. Ya çayhanadan bilemok ekranda aýdylandyr belki. O ekranına aydılmadı biz özara vururum det. Yine mikroluklar yani ölen adam yazılmalı. Yani yazıcı olsun, aydımçısı olsun, belki bilim adamı hemmesi mikroluk yazılyandır şoları. Sebebi milletin bu bir en kıymetli baylıklarının biridir. Adam kim bolupdur, näli ýaşapdyr, näli goşant goşdy millete ya da bilime ya da belki dünya meçberinde bir sunota ya da bilime goşant goşandyr. Şonu bilmeli adamlar. Ne şoň üçin ýazylýar. Indi Amerikada men onu nämesine barlap göremek, ýöne kinolarynda 2-3 ýerde deň geldim. Eger kinoda şoň ýaly düşünje bar bolsa, demek Amerikada bardyr. Ýa-ni ýöne bir muallim, ol muallim näme çağalary 6-5 ýaşyndaky çağalary sapak beren bir muallim ölen wagty şoň mikroluk ýazylýar, şo muallim. Indi bu mikroluk ýöne yerli maçtatda, ýa-ni yerli gazetde ýazylýar ve arşivde de saklanýar. Yine yerli hökümetlerin beýleki bir tarafı. Indi men bilemok bizde häzir bizim ýa-ni vatandaşlarda bizim hemmemizde ölümüze sığlamak diýen bir düşünje, şoň ýaly bir etikamyz galdymy ýokmy bilemok ýöne yerli dolandırış bolan ýagdaýynda her bir adamyň gymmatlygy şu ýönküsinden 100 artýandyr. Döwlet meşberinde bolsa her bir 3 milyon halk bar diýeli olan her birine yankı haýsam bolsa bir sebeplere göre durmuşdan çıkan aradan çıkan ýagdaýynda ona mikroluk yankı yazmak onu bilmegen mümkin de. Ýöne yerli olanda yankı belli adam sany belli bir-birini tanaýar. Yankı yerli hökümetin ýolbaşçylary diýeli şo ýerdäki adamlaryň hemmesini tanamaly. Tanaýmaly. O giýje islendik wagt turup soran wagtdan şul adam diýen wagtdan ol adamyň nälidigini biläýmeli we bilme mümkinçiligi bar. Ine şo yerli bolan. Şol üçin ýankı biz heme garaşsyzlygyň fundamentidir. Öz baştaklygyň, öz ýetýärligiň fundamentidir yerli hökümetler. Problemalaryň çözmän, gönü problemany çözüp bilýär. Şu günkü merkezler vardır. Aydalı velayet değil ya. Indi kim biri düşündürüp berip biler mi? Yankı belki kemine var, bilbil var, düşündürüp bilerseniz velayetin edýän işini, yani velayet institutunun edýän işi näme? Men bilýänim kartadan seredip gördüm. Etraplar var. Etraplaryň arasında da hiç gibi boşluk yer yok. Etraplaryň edýän işi, misal üçin etrap polisiýasy şol ona bellenen territoriýadaky, içeridäki tertip düzgüni we adamlaryň howpsuzlygyny goramak. Ýöne velayatyň tasir etýän, velayat polisiýanyň etmeli işi bellenen territoriýadaky adamlaryň tertip düzgünini goramak we howpsuzlygyny üçin etmek. Diýmek ikisinden biri işini eden ok diýmek. Ya da biri birine karşı diýmek ol sistemada. Mümkin däle. Territoriýa boş galan ok, velayatlar etraplara bölünýär. Etraplarda bir funksiyasy var, etmeli işi var. Howpsuzlygy goramak diýip. İçeridäki howpsuzlygy, tertip düzgünini goramak diýip. Ýöne näme üçin şol bir territoriýada olaň üstünde ýene bir sanak edil şoňa meňzeş bir näme var. Onu men şoňa meňzetýän. Ine öýüňe telewizor alýan, telewizor goýýan, ýöne oň üstüne ýene bir sanak telewizor goýýan we ikisini açyp seretýän diýmek. Mümkin zat bu. Näme üçin şunu hiç kim soranok. Indi ol nämenin velayatyň we nämenin ol edýän işi kanunçylygyna seretseň nämen aýdyşym ýalyp ýöne beýlik tarapdan seretseň dogry, kim tarapyndan dogry, kim Türkmenistanyň resursyny sömürýän bolsa velayat, etrap, etrap, velayat vardır. Velayattan sonra näme vardır? Merkez vardır. Paytaht geçýär bizde. Merkez var. Bu näme üçin? Diňe kontroly, halky kontrolyň aşagynda saklamak üçin. Aydın gat doğru verlek geçtin de şu adını näme üçin olar öz etmeli işini eden diýär. Bilbil bağışla men 30 sekund kem gürledim bilýän. Gutarmadyk bolsaň dowam edip bilersiň aydın men bollum kaňydy. Şona aýdyp geçen. Indi kontroly amala aşyrmak diýeli. Ýani halkyň üstündäki kontroly amala aşyrmak üçin bu sistema bar. Indi kontrol edilýän yer näme diýmek? Kontrol bir
çağalar kontrol edilmelidir. Sebebi entek öz pikirleri, öz düşünceleri dolu dören bilgini analiz edip bilen okşan için kontrol edilmelidir çağalar. Ondan sonra vatandaşlar ervet deyip bilersiniz yöne hayvanlar kontrol edilyendir. İstendik biz de bilemok. Yani ferma işlerini işleşip gören var mı ya da araştırıp gören var mı ferma işlerini? Fermada hayvanların yaşayışı 24 saat kontrol edilyendir. Toğu olsun, sığır, koyun, geçi tapağı yoksa doğum sahanına çelini kontrol edilyendir. İsteseler köpelteler, isteseler azaltalar. Kontrol dine hayvanın üstünde olyandır. Yani şol sistemaların şu zatları var kızı. Bunu- Kolonya senin şoň bir ýa-ni iyi şeşeri ders. O, şona içecek olyan. Şona içecek olyan. Ol yine kontrol meselesi yine şon ýalarak bolýar. Ýoksa näme üçin gerek bize içeride howpsuzlygy goramak üçin etrap polisiýasy ýa-da etrap howpsuzlygy oň üstünden velayet howpsuzlygy diýip bar. Ýöne ikisem velayetim hem etrapda diýeli territoriýasy, ýöne etrapym şu ýerde territoriýasy. Yine bu çözülmeli, yankı edilmeli. İşte Täze Türkmenistan elbette birinci nowatda yankı yerli hökümetler ve onların öz şuňkuny gaty kyn bolýar, onu düşündirmek ya da görkezmek. Bilmedik bir nämemiz ýaşap göremiz o sistemany. Ýöne yerli hökümet olman biz öz ıhtiýarly bir döwlet barada pikir edip bilmeýäs. Mümkin däl. Ol başa kim gelse geläsin, ol tapaw ýok. Kim gelende de problemany çözüp bilmeýär. Mümkinçiligi ýok. Sağ olun. Hawa, diýen kaçak bolandadım. Aydın gat dogry berläp beşde şu hökümet ýok, hakykatdan hem hökümet bolan hökümetde ýerine ýetirji kanun çykarjy we prokuraturasy dogry işlemeli 3 tane esasy hakimiýeti. Türkmenistanda şol 3 şaha hiç haýsam öz başdak bolmaly şolaryň hiç haçan öz başdak bolup bilmedi. Hatta garaşdyrlygyny alandan şunumy çendi. Şoň üçin bu taýda ýanky velayetlerim doğru işlebilmeye, etraf edversinler velayet olun tapağı yok. Ne misal için aydalı islenlik işler Türkmenistan için häzirki çyryk sistema nähili işleýänini düşünürjek bolýarna. Diňe bir-biriniň üstüne ýanky bir telewizoryň waka üstüne ikinji telewizor alyp, oň üstüne de üçünji telewizor alyp, şonu ýaly dikýärdi. Owalar etraf velayet ondan soň paýtaht diýä, o paýtahtyň üstünden ýokary wezewçilik diýip birde goýupdurlar. Olam hiç ile absolutny işlenok. Şoňa ýüz tutan adamlaram kän hiç kimiň nemesinden berjä edenoklar sebäbi bizde öz başdak işläp bilýän sudumyz ýok. Kanun çykarjy, ana öňüm ýok, şu çakaçyn işläm bilmedi. Innem öde ana meclise bir aýagyny goýup oğlundan prezident edip şunu ýaly basyp alyn. Ödem basvarlı, oğlan basvarlı. Bizim hökümetimizde. Yerine yetirci, yerine yetirciler, halkta şu bütün Türkmen halkı diýip alalım. Olar nähil yerine yetirýär. Şu ýokardan bir buyruk bolýar, ondan her kim öde aşagyna David etýän soňuna bol sen plança topla, sen plança topla. Hiç ne banka işleýänler, ne polisiýa bölümi işleýänler, ne beýleki bölümler, ne bilim hiç zat hemme zat diňe bir-biriniň aşagyny bir-birini urup pul alýarlar. Ondan insanky agyr urgan aşakda gatlaga diýýärde ýanky çağalara iň erwet taýak şu çağalara diýýär sebäbi netijede çağalar bilimsiz galýar. Molumlar pulunu töläp oturup gaýtmak üçin men gapymyň ruçkasyny ellemesin diýip okatman gaýtýan ekenler-de pul berýän ekenler şoň üçin. Ondan bu cemiyet telewizorda hemme zat yalan ýaşrak bilýär hemme adam şonu. Birden lolalar ýene bir zat olaram hökümet diýip ýören bu guramaçylykly jenaýatçy topar. Birden lolaram getirip goýdular ýurduň çem durşunda bir näme lolahana urdular. Indi şunu ýalak ýurtda prokuratura işlälmese, beýleki nemeler işlälmese nädip doğru düzgün nemesinler ne adamlara men aýtjak bolýar adam şey diýerler-de bize
hareket eden yok, hareket edip görködüm. Ona hile biz o hareket edip görköp size bar Türkmenistan ne basıp almalısın, görködmeli. Biz o zatlara ödümüz karşı bolamazsın. Öňem şu hökümetdiň basıp alınýan metodda eýelenen soň biz şonu aýyplap otýar şu wagtynda gurban bolýan biz basıp alýar şu hökümeti diýip otýar. Oğlan basıp alýar. Şo bolýar. Şey diýip otýarsan halk aýtýar, "An barap bilen zok, barıp görködüň da edip işiňiz" diýär. Ýöne halk dogry düşünenok bir zada. Biz halk aýtýar, 2 ýyl bäri aýdyp gelýär. Biziň yerimiz bar, biziň baýlyklarymyz bar. Şolaň bary eýesi halk siz insaňyňyz oýaryň, mertebeňiz, gallaryň, birazjyk ruhuňyz belen tutun, göreşiň öz hakyňyz üçin. Ine şu baýlyklary eýe çykyň, alaýyň da şu baýlyklary ya eýe çykan şu yerlerimiz, bir giden boş yerimiz zaýalan şorladyp gyrdaýa çylgy otyrlar diýä solen. Şuňa halk düşünenok halkyň kellesinde näme? Olam şu ýanky sistemasy şeýle bolan üçin diňe bir-birini urup şu taýaklanýan sistemada bir-birini. Şo bolan üçin olar pikir etýär, biri barmaly, şo taýyk basyp almaly. O ýene de şo birzat, şo sistema durşuny çalşalyp, öz başda hareket edip bilýän, ýanky yerli hökümetler bolmasa, yerli hökümetem şo yerli hökümet diýmek halka, hemme halkyň şo döwletiň baýlygyny, yerini hemme zadyny paýlap bermek we şoňa halkyň öz eýe çykmagy şo yerli hökümet şo ütgeşik nemesi düşünür şo adam ýok. Ýöne öz başda hareket edip bilmeli. Şunu aýtýar, 2 ýyl bäri, ýöne şoňa intak halkymyz alyp bilenok. Bunam ýanky şo bilmedi ady peseltip, diňe 30 ýyl adamy ýanky yalan zatlar telewizorda hemme ýerde yalan zatlar görkezip, diňe adgynçylyk ösüp dursan soň olaň pikir etme güýji eýem nemediler nähile pozul waýerlanna pikir etmek, öz başda bolmak ýene bir zat. Olam şo öňkü döwürden gelýär, ana ýaňy biziň baýlyklarymyzy daşamak üçin ortlar ýol berup berdi. Da şo gatdy döwür men ýadyma düşýär. Ejem gurrun berýärdi, mamam pahyr diýär, şey diýär. Ine men diýär, öýümün gapdalyndan uly gaz turba geçýär. Ne täze ýan Türkmenistanyň gaz turba çekilip başlanmagy, öýüniň gapdalyna uly gaz turba ortada gaz çekilen. Men mamam oruly ölünçe bolmasa şo gaz turba çekilenden soňra mo epesli ýaşanan. Ölünçe kömür ýadam ýanky odun zat bilen pejini ýyladan, öýüni ýyladan kömür çaplap şo o kömürüm erwede ýanky burusap ýanky ýanan nemesinden dem almak olam saglyga da ziýanly. Ine edilýän zat şu owurluk ýöne biz şu zatlar näme üçin üstüne basyp şu ortlar şeýle diýip aýtýar. Ýöne Türkmenistan üçin näşonal bir gatlak bar da ýanky nähileýden Rusça urlaşan gatlak diýýärler, ýa özlerini rus duýýarlar. Abrusevşi diýerler öldür. Bolmasa şu Rusça urlayan gatlagyň köpüsi emmes orsam däl olan. Ola tataram ma nemesem ma. Orsonometer orsur. Orsonometer orsur. Şey diýerler, tiziye ortaya diýde çökür bilmersiň diýe. Biz hiç kim diýde çökürjek bolam, biz öz ýerimizde özümiz eýetçilik etmeli diýip aýtýar. Biziň ýerimizde gelip başga bir döwletler eýetçilik etmesi nä dogry, biz şonu halka düşünürjek bolýar. Biz bar hökümeti basyp aljak bolamzakda biz kanun boýunça etmeliz. Ýaly ilki döwlet urulşyny gurup, ondan şo içine oturdup dogry düzgün ýagdaýda etmeliz, ýaly etjek bolýar. Häzir tapawdy ýok, kim bar aýsyn şo hatda biz siz barsak, şu adam nemesi halksız barsak aýdaly, biziň basyp allygymyz bolýar şo içine. Ya başga biri gelli kärez bar aýsa, ya Murat Gurbanov edil şu Gurban bolan edişýärler. Ne şoňa adamlar henizem düşünbilenokda şo zat bolanyny görselerim, pikir etýär, bir gelip şo tak baryp oturmalaryn buýrup bermeli. Ýok, özleri adamlaryň özleri görüşmeli bar öz geljek üçin. O bize şu taýda oturan adamlaryň hiç kim ýeri ýok.
erwet ýaşap nemedip bu daşar ýurt ortam erwet ýaşap biz çykamzok şutaj. Ýöne öz ýurdumyzy söýüp öz zadymyza özümiz eýe çykmalygyny düşünüp ine 2 ýyl bar aýdyk gelýäs halkymyz bir geden eýesi zatlar var şonu alalyň indi paýlaşyň adamlar sizinki şu zatlar diýäs şoňa ya biz doğru düşünür bilemzok ýöne ine şunça wagt aýdyk gelýänmiziň manysy şo dämi saparaga halkymyz Biz düşündürüp bilemiz onu doğru aýtdyň bilbil. Yani düşünmek üçün biraz yani altyapy gerek bilgi. Soňam bilgi kirliligi var. Yani düşünce kirliligi var. Bu propagandan eden nemesi oyunu milletin nemesine gaty galýan eken. 20-30 ýyllanyp çykan ok. Ne 1981-nji ýylda Türkmenistan Orsiýadyň demesine meýletin girmesine 100 ýyl boldy diýip bayram edip ýördük biz. Yani biz şo türkmenler tarihimiz biz şeýle bilýär. Şo yani ýaşullar gidip Ors paşasyna yalvarıpdyrlar bizi özüňiz alyň diýip şeýle hekaýeler aýdylyp berilýär. Ýöne şu Ors demesiniň içine giren territoriýalar bardyr. 70-80 millet bardyr. Onda kän bolmagy mümkin. Şolaň hemme batyryp alınandyr, ödüm wagşy şekilde batyryp alınandyr. Ýöne mönüde däldir. Genosidiň aňyr başy. Ýöne mönüde deme däldir. Gan bilen alınandyr. Her bir ädimi Kavkazlardan başlap yani Sibirdäki nemelerine çeldi. O Türkmeniň demese ýöne ulu genosit bilen alınan nemedir. Meýletini girdik diýip şolary ýala hekaýany Türkmeniň demesine etdirýärler de. Bizim ýazgy şahyrlarymyz eser ýazyp gördüler. Şoňa goşgy aýdym. Ýöne bu zatlar aýlganç sebäbi tarihyny ýeňji ýazýarda. Ýeňilen biz bolýas, ýeňenem bolar, taryhymyzam şolar ýazýarda. Ine şu wagt Türkiýede çykanlar demek bizim tarihlarymyzy, yani Türkiýe demetiň çeşmelerinden öwrenýändirler. Yani kinolar çykarýar soňky döwürlerde, soňky 20 ýylda Türkiýede taryha hem ünsüp başlady. Ondan öňe Türkiýede de geçmişe neme ýokdy, kändir. Agram talynan okdy. Soňky 20 ýylda gaty ýa tarih bilgisi giňedi, ýa Türkiýe demesinde de. Ýöne Türkiýe Türkmeniň nemesidir. Türkiýe ýa Osmanly taryhyny Türkmen sözüni ulanman Osmanlı tarihini aýdym bolýan nädir? Ýöne o zatlar bilemdik. Türkler başka bir millet ýalyk. Hareket edip görler. Başka millet diýip demedi. Türkçe gürleýän diye özem bolsa ya Arapça ya Rusça sözler ulanyp gürleýär. Utanman Türkçe gürlemäň diye. Indi sapara men ýa tarih nemesinden ýa köre Türkmenistanyň gurrun etdik de. Ya häzirki problemalar nereden gelýär? Indi biz bunu üýtgeçek bolsak näme zatlar ýitýär? Ine birinciden velayet guruluşy we velayet sözü ýitýär dogry. Velayet sözüniň manysyna biraz gurrun bereýin men. Velayet sözü veli sözünden gelýändir. Veli diýmegem hossar diýmekdir. Enata diýilýär. Şo mana gelýändir. Dost manysyna da gelýändir ýa-da iň ýakyn manysyna da gelýär. Ýöne esasy ulanýan nemesi hossarlyk etmek, şo üstünden seretmek diýmek manysyna gelýär. O velayata vali taýarlaýarlar. Bu İslam nemesiniň ýaýramagynda bir syýasy neme de
politika diýeli, neme. Siyasat. Siyasat da bir siyasi neme geografiýany siýasylaşdyrmak nemesinde ulanýardy. Vali meselem o padşah ýa-da sultan gelýär. Vali taýarlap gidýär bir ýere, basyp alan ýerine mysal üçin ýa-da täze giren ýerine. Vali diýilýär, vali diýmegem, ýa-da velayatçy diýmek. Manysy arapça nemede. Ýa-da o eýeçilik edýär, hossarlyk edýärmiş manysyny berýär. Indi bizde Wekilçilik edýär, padşahyň wekili bolýar. o padşahyň vekili, o padşahyň nemesini edip şol gullaryna hossarçylyk edýärdi, arasynda durýan neme many. Indi velayet sözü o şo taýdan gelýär Türkmenistanda. Velayet sözü bize değişli söz däl we ýa modern düşünjäniň, ýa modern döwletiň içinde yer almaly söz hem däl. Bu orta asyrlardan öň orta çıkan bir söz. 600-nji 700-nji ýyllardan orta çykýar. Ya 1,5 müň ýyl golay wagt bundan öňkü zatda. Bunyň modern bolma ýagdaýam ýok. Sistema dolu häzirki günümüzi ele alan wagtymyz ýalňyş we ýetersizdir, kemçiliklidir. Häzir bütün dünýäde yerli hökümetler güýçlüdür we netije berýändir. 50 ýyl, 60 ýyldan soň olum ýetkäpdiler ýöne şu wagt populär bolup ýaýrap başlan sistema şu. Indi biz nähil näme geçmeli? Bizimki döwletiň sözü o tap bilemokda geografiýasynyň o siýasy taýdan bölünmegi diýip aýdala. Siýasy taýdan bölünmek diýmek hakyky manyda aradan serhet çekmek manysyna gelen okdur. Birinji iň kiçi başlangyçda ilçe diýip başlamaly. İl sözü bizim sözümüzdür. Bütün türki nemelerde geçýändir. Hatta Kazakistan Kazak eli diýip üýtgetjek boldular, üýtgetdirmediler sapara 2015'lerde ýalňyşmasam. Ya ondan öňräkmi. Gatykänmişmişi geçdi soň Kazakistan bolup galdy da ýoksam şol adyny, Nazarbayewiň wagtynda Kazak eli diýip eli diýmek, il diýmekde ýa-da Türkiýede, İstanbulda ýaşaýanlar bilýändir. Rumeli diýip, Rumeli Hisar diýip aýdylýar. Rumeli diýmek Rum, Rim ili diýmek. Rimlerin ýa-da Greklerin ýaşaýan ýeri de İstanbulda bilýäňiz, sapara sizem bilýäňiz o. Boğaz kenarlarynyň köp ýerleri şo. Irakda da vardır, Türkmen ili vardır. Il sözü bütün Türkiye dünyasında bahar sözdür, geçen sözdür. Şonuň üçin biz şol nemämize gelmeli, soň bu söz modernleşip bilýär. Dolu halk merkezlidir. Sözün manysy şol. Bir siyasi padşahyň ýa-da sultanyň arzuwy, hyýaly däldir. Onuň üçin o ilçe, soň ilçäniň biraz uluragy, üstü däl, üstü diýsek ýalňyş bolýar. Bu taýda üstü ýokdur. Üstüne sereden hiç bir neme ýok. Diňe has o çalt nemetmek üçin, karar almak üçin ilçe, ondan soň il aýrylýar. Bularyň her haýsynyň özüniň meclisi var, yerli meclisler. Şo wagt gön yerinde karar alýar. Ondan soň onuň iň nemesinde umumunda ulus sözü vardır. Ulus söze ýene bizim sözümüzdür. Bütün Türk milletlerinin içinde geçýän, ulanýan bir sözdür, ulus sözü. Ulus diýmegem yurt diýmek ýa-da millet diýmek. Millet umumy halkyň hemmesi diýmek manysyna gelýär. Ulus meçhöründe ýa-da ölçeginde diýip aýtsak bolýar. O Türkmenistanyň şu görýän, häzir ekranymyzda görýän kartaňyzyň tutuş göz öňüne tutan wagtymyz ulus bolmaly. Siyasi nemede kuruluşda ulus meçhöründe. Ulus meçhöründe meclis nerede bolýar? Açkabatda bolýar, merkezde, paýtagtda bolýar. İlçe olsa şu ilçäniň ilçe diýilende nähil edip alyp bilerse häzir bir sana o şäherçe bolar ya.
O soň şonuň daşynda da bir kısan owa bolar, ine şol iyi. O näme diýeli? Şu şäherde ilçäniň merkezi bolýar-da, ýa-da il bolýar. Onuň nemesine Türkmenistanyň içine baransoň has takyk onu ölçäp demedik. Borsa onu 50 ýyllyk bir plan çizmeli-da. Ya Türkmenistan näçe ulalar, ya halk Kemine nemesinde. gaty daşa gitmäken o bir neme yani goşboça goşoyun yani ilçe diýdiň-de, o ilçeň aşagynda ýene de o hususy yer eýeleri bardyr. Ha. Ana Ine. şonu ýatdan çykardyň. Şu yani yer eýesi şahsiýetdir. Yerin eýesi bar. O senne daş töwrüňdäki goňşulyň bilen bir ilçäni emele getirýäňde yer tenkidir. Ol ilçäňki däldir. Onu ilçe sen şu taýny yani yönetmek üçin yani düzgün tertibini kadalaştırmak üçin şoň bir merkezi bolýar ýöne yerler halkynkydyr. Oň eýesi bolmalydyr. Onun şu demeden gidýär da endi yani yerli hökümet o yer eýelerinden demedik başlaýar da. Doğru. Aýdylar kemine ben deme O şuýda ýanky wali sözüne padşahyň dikmesi diýip bir ildeçimiz ýazypdyr şu kommentariýa. Dünsüm çekdi. Hakykyne wali diýmek ýanky häkim diýilýär-de bizde häkim diýip üýtgedipdir. Hökmeden diýmekdir. Ýanky ýa-da wali diýmegem şol häkim sözü bilen deň manyda ulanyp bolýar. Ýanky padşahyň dikmesi manysyna gelýär. Şol bolmaly däldir olam. Merkezi dolandırışın işaretini verýändir. Bizde merkezi dolandırış bolmaly däldir. Yerli dolandırışlar bolmalydyr. Merkezi dolandırış soňa bir ýurdu o soňuny getirýär. Gynansak da ösdürmeýär ýa-da soňuny getirmese de köp ýerlerde ösdürer. Oktaýna borset ösmede. Hemme zadan bar. Ullakan, ägirt. O indi bundan soňra dargama bol. Hemmäniň garaşan nemesi şol. Ýöne ösmedi. Näme Kremlin var. Ýöne Orset sapara. Ben geçen bir pikirlendim de ýalňyşam bolup biler. Şu Orset bundan soň bir döwlet bolup galjak bolsa şu Kremlin diýilen köşkü diwarlar bilen bile ýykmasalar Orset üýtgemýär bir ömrem. Elmydama ýene aýlanyp o şul nemesine geler ýa-da ýene. Şonuň ýaly bizde de şonuň ýaly bir nemeler hukma suratda aradan ayrılmalı, yıkılmalı nemeler var. Yani bizimki düşünce möçöründe esasanan. Yani köşk nemesi kan yok. Indi buların yani yerli dolandırıcı olan vakti meclis o ne edip saylanıyor. Hazır Türkmenistan'da meclis ne edip emele geliyor. Yok da o işledem diyelim şu sistemi hazır Türkmenistan'daki sistemi. işlemi bilmeýär. Yani O işlep bilmeýär. Kan gördüler o işleni o. Yo şona o hazır işletecek bolsa para o işleýän görürüz. Yok Indi- işlep bilmeýär. Şu o deputatlar nereden gelmeli? O hakimin o taya hakim koyupsun velayetlerin başına, etrafların başına. O taydan o deputat gelmeli. O deputat gelecek olsa hakim bolmalı değil o tayda. Sen o yani hakim diýende yani padşahyň dikmesi diýär. Saylanman gelýän adamlar bular. Yani halk tarapyndan saylanmaýar. Padşah Ahtar. tarapyndan saylanýar. Hazır hem o Ahtar, Aşgabatda o şul adamı göýberýärler. O sen git şu taýyň nemesi diýip. Ýöne täze Türkmenistanda hakim diýilen düşünje ortadan aýrylýar. Onun adyny entek bilemzok. O ilçe, o başlygy, il başlygy diýilen ýalyk şu başlyk sözüni bir neme dogry getirip başgaçarak sözüm bolup biler. Şonuň ýaly bir neme getirmelidir. Olam ilçe bolsa şu taýdaky il tarapyndan saylanan ýa-da il başlygy bolsa şu taýdaky il tarapyndan saylanan o manysyna getirmelidir. Şu yerli ýa-da yerinde ýaşap bile ulandan daş döwründäki adamlar tarapyndan saylanmalydyr.
Yine şonda bu zatlar ayrılıp düzelýän gatykän zat düzeljekde bunu aýdyp bolanok bir-birden. Türkmenistan'da şu an böwet bolýan zatlaryň hemmejesi düzelmelidir. Yani merkezden hiç kimin başına hiç kimi iyi vermäge, yerleştirmäge hakkı yoktur, bolmalan däldir. Göçüp gelecek adamlara şu yerli neme ruhsat vermeden şu tak göçü var bilmiyor. Şonlara neme Ya o son neme de bu demografiýany gaty gowy edip otur diye yerleştiriyor. Yani bundan soň adamın hiline göre yerleşip başlaýar. Yani milletine näme diýip hiç kim milletine hene bir zadyna seretmeýär. Şu daşyndan gelse de o şula adamın eline näme iş gelýär. Yani şula adamın hili nä hili. Mesela o gowum olimler gelmedi isler doğru değil mi? Misal için bir ilçe şehir diyelim. O şehrin yaşayıcıları, enatalar 4-5 tane mektep var olsa, okul yeri var olsa şu taya gowum olim gelmeyen isler ya da yetişmeyen isler içinden. Sonra şol adama o ünüs ve nemesi artýar da nähil diyelim. Bahas diyecek de baha bilen ölçesek o yanlış olur. Değeri neme diye. Değeri artýar. Yeka adamı değil, toprağımın değerim şoň bilen bile galýandyr. Mawa. Umuman yani şol adam, yani şol muallim, o adam o çağları yetiştirecektir. Sonuçta çağları yani iň gowusy ilçenin başına gelmelidir saylanıp. Yani gowu olduğunu adamlarım bilmeli, şu görmelidir. Şonun ýaly bir sisteme gelecektir. Ondan soň geçen bilbilim çıkışını açağına ayılıptır da o yani daş oğuz diye gaty garyp içinde yani öz başta etsen hiç de adam kalmıyor diye. Daş oğuzun garipliğine o ya baylığını bir bilerýär statistika yok şu an elimizde. Yani daş oğuzun halkının gatı o yani ekinçilikte gowuduğunu bilýäs. Yani şu iň soğuk yeri Türkmenistan'ın ve toprağının şor diýeli, iň şor yeri ve suwuň iň az yerinde şol nemäni edip bilýän bolsalar ya da Halmyradaň aýdýşýarlar daş oğuz Balkana açlyktan çıkardı diýär. O haýsy döwürde şol sapara. Yeka neme däl daş oğuz ähli yani Türkmenistany açlıktan çıkarandır. 30-njy ýyllar açlık bolanna. Şu kerwen ýoly bilen gatnap demedendirler. Yani ben bir kerwen ýolunyň nemesinde bir ýyl işledim de nemede Aktepe diýendirler. Ýemredilen owasynda bir ýyl ýarym işledim. Şonu geň görmeli ýalkymda kalkoz başlyk bardy. Aman gella diýerler kan ýelim. Garrydy men ýa atyklary bilen bile nemetdim de. Şonu ben biýikman bolýan ýerim täýatlarda pirip diýerler. Şolong atalary şol aman gella bilen gaty ýakyn tanış ekenler de. Ben geň gördüm. Ýa-hilek beýle bolýar. Ýol ýok, neme ýok. Ya kerwenli diye neme getirýärler diye de aňyrdan yani İrandan gelýän zatlar getirýärler bärden yani tüwi buğday ýejek işjek nemelerek diýen ekenler de. Onuň miýikman ýerleri şunun kakalary ken şu piragalar. Ne şu nemeni tarihi adamlar ýadynda galýan ekenler. Türkmen hiç sady yalan ok. O nemeden ok, onun tarihi ödün etmeliler tarihini. Yazmasam, bozmasam, geçmişine malan ok, tarihine malan ok, onun yani dünya täze gelenler o hiç adam bilen ok. Yani bu adını näme diýip goýjağymyzy bilemez ok da. İýdeni öňünü bilmeýän o
Yani canlar iki ayaklı yetip görün ne uğurlayadır da bu da onu. O sapara tarihi bilmeyenliğimiz hakiki. Yani şu Daşoz Harizm şahların paytahtı olan yerde Şotaya'da o garip hiç zadi yok demek. Yani yanlış ya nereden hays pencereden seyrediyenliğine bağlı bu adam. Onu Aydiyen ben zaten. hilek pencereden seyrediyenlerini ben aydıp vereyim ne. Ne tabiat tabiatın kaldıran nemeti. Baylık diyen de insandır. İnsanın bilgisidir. Şundan ulu baylık bolyan nedir? Bolması mümkün hem değildir. O başka dadını baylık bir pata ediyen ortamız boluşunuz şun kunumuz olur. Yine siz kadımız, nevtimiz baylık bir pata edip gördünüz de. O size şundan yeten zat var mı ne? Türkiye'de kul olup gördünüz de. Sapara var. Hmm. Ne şu menem aydayım olması lazım siz aytıp görüyorsunuz. Bolyan. Yankı baylık meselesinin daha çoğuzda baylık yok. Bizde kıynansak da yine dine şu hatta teröristçilik edip gören topar değil. Baylığın yankı adamı hasar etmezlik oluyor. Daha çoğuzda neme baylık var diyelim. Daha çoğuzda insan yaşayan. İnsanda beyin var. Beyinde de akıl olayandır. Yine şu olan hakiki arası baylıktır. İn hakiki baylık şoldur. Yine şunun için biz yine tarih yazamızok yazmalı yankın bilyenlerimiz ya da görenlerimiz yazmalı yazmak demek eyyam akıl demektir. Şolan baylıktır. Onda daha çoğuz garip olsa Japonya'nın nemesine yöne oturup ağlaymalım yağdayına. Hiç satıyor o Japonya'da. Adada. O arada kömür çıkarıyorlar yani 50. yıllar reçeline sonra 60'lara çıkarandırlar kömür yöne son kömür gerekten oldu hiç kime. Gaz ile nevtin çıkma ile ve şuna divigitiller çıktı da şolarla işlep bilen divigitiller çıktı. Ondan sonra kömürden böyle gerekten oluyor. Efektivnosti pes olan için kömür gerekten. Şimdi Japonya'da şu an açlıktan ölendir. Ben az göre bilemok Japonya var görmem son. Katı garip yaşayandır. Aydın. Açlıktan öyle onlardan ne ekrançılığı var ne gazvalyan baylığı var. Hiç sadece yok. Dağış bilen ağda yani tuğ. O dağlık bir neme yani dağış toprağında bizimki alıp bir bereketli toprağı bizimki de yoktur. Adam sana bizimkiden kendi ilatının sana demek daşoğuz in bağışlan yankı neme Japonya in bir garip yaşayan bir millet şol toplum şolar. Sizin yankı orta atılan fikirden uğur alsak şoňaly bolýar. O teoriya göre. Ne için bizde Türkmenistan'da yine şol vatandaşlar hem şol düşüncede yazıyor. O tarafta baylık yok diye. Adam neme? Mene batı neme de akıla da hormat yok. Akıl beyinde oluyor. Adam insan beyninde oluyor akıl. İnsan var olsa çölün içi olaysın şol. Tapavdı yok. Ya da dağın tepesi olsun. Yaşamak için özüne şertler edip biliyor. Akılın ediyen işi şol. O yaşamak için şertler etmektir. Yani İsrail ne edil Türkmenistan'ın tebligatlarına vervet çünkü hem bedadım denge şöyle. Yöneyle Türkmenistan'da şu gün problemimiz o baylığımızı ulanıp bilmeyiz yok baylığımızı ulanıp bilmeyiz değil aklımızı ulanıp bilmemiz yok. Yine şu problemi var. Adamlar öz arasında biz baylığımız yok diye biz ne edip bilmeyiz diye. Sen beynin ulan İsrail'dakinin beyninin hiç hili tapavdu yoktur. Arasındaki tapavut ne oldu yani hiç hili tapavdu yok. Yani eline şol verilen yankı bir kuraldır. Beyin insana. Hayvanda yok şol beyin. Eğer ondan meter panika düşürler. Men şu geçen ayda çıkış ettim ha. Şonu aytdım da şolda menen bilemok näme çıkya. Şonçun aytdım da eğer da şolun ýagda yok bolsa şu otayda da gadar çeşmeleri bolar ýaly. Gurnap bermerlik. O zatlar barlansoň baran onun ertesi yerli hökümet dörö bolmajak belli da belli döwür wagt alýany. Şunu ben şey dip aýdamda bular şonýalda ýa-da biziň halkymyz ýarsyn dinläp bilen oklar. Bir mantığın dinläp bilen bir mantığını sen häzir aklyny diýersiň aklyňa ulanýsan ha beýlekler gazyn satyp nemetmel biz aklymyz ulanmalymy diýerler. Bil bu nämeden gelýändi bilen oklar da bu aňyrdan gelýän zady. Sovet nemesinin ne koyun ağır bir nemesi vardır. 60 diýilýär da. Doğrusu.
O Aa, bir yerinin hatavını yaşamadı. Başka bir yerinin hatavını yaşamadı. O bizim de hükümet etmeli, devlet etmeli yerler vardır. O aa. devletin özünün haberi yok da o adamda. Sen etmesen bunu yani salgıt verip onun iyiliğine belli ediliyor da ne hem bir yerde şunlara. Soňam ýene bir ýalňyş bir zat bar ýaňky. Merkez diýilen zada kelle goýupdyrlar, ýerleşdiripdirler. Merkez hem hemme zady bilýär, güýçli. Ol dünýäniň hiç bir ýerinde de onuň ýaly däl. Merkez bunu nähile edip düşündürseň hem o kıyın çalışır bir tema ýöne. O merkez o güýçli däldir. Merkez o umuma değişli bir kararlar alıp bilýändir. Ýöne ýeri değişli. Ýöne men öz ýaşap duran o wagtda değişli karary merkez almaly däldir. Men almalydyrym. Meniň goňşularym şu o wagtyň içinde ýaşaýanlar almalydyr. Ýol gurulmalymy? Meselem içinde. Şu ýoluň hili, ýene nämese hemme zadyna şu yerli halk karar vermelidir. Ve ona nädip karar berýär? İçinden adam saýlaýarlar. Şu bizim o adamımız sonuç olan o meclise gelip yani merkezdeki mecliste o çıkış ediyor, düşündürüyor, aydiya. O ondan öğreniyor, beylekiden öğreniyor. Sen ne edip tecrübe ettin deyip. Şimdi ben şu tayda bir zat görkezecekti yine ekranda. İl möçöründeki görünüş bu çizilen çizgi o tahminidir. Çak edilip o çizilendir yani hakikati doğulu gavat gelen däldir onu öňünden aydaly. Däw içine varıp onu içinde çözülmeli mesele ýöne akılda canlansın deyip edildi bu. Ya şu her bir görýän nemäňiz il möçöri. Tutuş kartada ulus möçöridir. Inde ilçeleri şu taýda görkezmekçisi. Bulam ilçeler bolýar. Ýani ilim bölek bolmagy ilçe bolýandyr. Häzirki diýiş bilen etrap diýseňiz ýalňyşrak bolar. Käbir halatda bir şäheriň özem ilçe bolup bilýär da. Ýa-da 3-4 sany o goşulup ilçe bolup bilýär. Ol ýani yerleşne halkyň sanyna ýene näme bagly, ýakynlyk, uzaklyk şolar. O çözer o zatlar biz häzir aýdyp bilmeýäs. Bu soňra ine görkezlen yerler halkyň ýaşap, ýani adamyň ýaşap biljek yerlerdir. Ortasynda görýän uly ýeriňiz hem bolsa Garawum çölüdür. Ondan hem has uludur o Garawum çölü. Biz ýene de öz-özümize nemetmäli diýip göwnlük bolsun diýip şuna kiçijek etdik de Garawum çölü aslında. Näçe 70 mi 75? 85% çöldür. Çöl o yani bunu hiç ýaşap bolmayan hükmünde ele aldık yani şu taýlarda. Ýöne näme aýdyp geçeli o yer boş yer däldir, oňa meýesi bardyr, oňa hökümet, ýerlik hökümeti bardyr. Ýöne territoriýasy ulusy adam sany azaly. Ýöne şu çölüňe meýesi bolmaly, konkret meýesi bolmaly. Näme diýilýär? Ben sandy bir garşy ýerim eýeti bolmalydyr. Hemme jedin nemeti şahsy eýeti bolmalydyr. Şahsiýet. Onun şu şahsiyet meselesine de ne adak geçtik. Şoňa dönem etmeli. Yani hususy eýetçiligiň ýoklugynyň sebebi şahsiyet ýokdur. Şahsy eýetçilik bolmasy üçin hükümlet şahsiyeti orta çıkarmalıdır. O kimliğiniz diýilýär-de. Men kendine diýip bilýän nemäňi şoňa ýetmeliňiz. Şahsiyetiniz ýok bolsa, şahsyňyz ýokdur. O şahsy eýetçiligiň de ýokdur. Ne şu wagt Türkmenin köpüsiniň men öýüm madiýanlar bardyr. Men ýerim madiýanlarym bardyr. Ýöne tenki alakdyr, onu tenki däldir. Şoňa entäklerini düşünüp bilen oklardy. O ýöne döwletem däl. Bir bokly militsioner gelip ten üstünden traktor sürdürüp bilýär. O tenki bolly bolýar şu. Indi şu taýda bir gowur soraw bardy biz şu ilçe, il meselesine girende bir zat ýüze çykdy da sapara. İldeşimiz soraýa.
başka ilçe ya da ilden birine men indi ildeş diýsem ýalňyş bolarmy diye. Indi bu taýda bir müdirlik döremeli bolýar, ýa-ni ilçe, il sistemasy kurulandan soň ýa-ni propiska diýilýär häzir. O il göç şowa müdirligi diýilen ýalyk bir müdirlik döremeli. Onuňam ýa-ni il göçü bolsa ýa propiska bolýar. Bir il diýmek ýa-ni iliň içinden bir adam nire göç etdi. Soň sen öz ýaşaýan ilçe, o iliňdäki ildeş diýip bilýän ýöne başga ilçedäki watandaş diýmeli bolýan. Ýa-ni şu sistemanyň getirişi. Mysal üçin Aýdaly o ine şu kartada görýärse ine Avaza töwerekleri ýa-da Krasnahod diýilýär-de. Şo şäherden o il bolýar, şo şäher diýsek ine il möçüri bolýar. Şo taýdan bir adam bir muallim diýeli göçüp o Daşoza ýa-da Lewagyň bir ilçesine yerleşdi. O indi şol yerleşen ilçesi şo taýy ildeş bolýandyr. Soň ýa-ni Balkandan göçüp gaýdan ýeri watandaşlyk bolýandyr. Ýa-ni siz nire göçüp barsaňyz şo taýy sizin daş döwrüňizdäki adamlar ildeş bolýar sizin bilen. Sınıpdaş ýa klassdaş diýäňiz başka klassdaky ýa-da sınıpda okap berenlere sınıpdaş klassdaş diýäňizmi diýäňiz ok. Bu da şonuň ýalyk bolýar. Näme meselesini kemine şu propiska meselesinde bizde Türkmenistanda gaty ýalňyşdyr propiskany kim polisiýa näme etýän? Polisiýa ýazýar o. Indi propiska meselesini şunu ýaly Türkmenistanyň Türkmenistanda bolmasy ýa-da şu bilen bolşan ýaly bolaýmalyk sebäbi insan haklaryna aykırı bir zat edilýän iş Türkmenistanda. Bir watandaşy olan döwletinde, ýurdunda sen istendik yerde propiska durup bilýän ol sen hakyň, tebiýet hakyň. Men ine şu taýda ýaşaýan diýip ýöne duýduraýmaly. Ol ýazmaly, ýazmaly okmaly olan problemas. Beýle hata bu üçin edilýän zatlar bolmaly. Saýlylar bolýar ýa-da bir başga sosial ýa-da jemgyýetçilik meraperiýateler bolýar-da. Onun ilhana bolýar. Şo taýlarda ýaşaýan ýeriň näme belli bolar ýalyk. Olur ýöne on polisiýa bilen nemeti galtaşan ýeri bolmaly. Ýöne Sovet demesinden adresli büro diýip başlaýar. O KGB'ň bir nemesdir. Padary dilenýesdir. Adresli büro diýilýär-de. Şu adamyň doğundan ölýärine çenli şo taýda hemme hereketleri bolýar-da adresli büroda. Şu onun propiska şoň üçin onu gelýär. Ýa-ni öýüňe çenli. Ol ýa-ni imtihany kontrol etmek üçin edilen nemer. Şu netijesini görüp görüyorsunuz. Sovet demesinin netijesine şu an orsettir. Şoň demesi kalibel beşigi aylar startda bu imtihanlykdan çykarýandyr ýuwaş-ýuwaş. Imtihan ýalak gelip göründe atlar bir bolýan imtihan näler. Men ene ýönkün emede de nemetdim o şu neme gemine ors salatlary ne buçada ya beýleklemelerden tuvalet uğurlaýarlar diýerler. Unitar o ya kötüçilik kafe varka da o bizimkiler hem jurnalak ya neme unitar uğurlap göründüm demesi deňleşdir. Bular cemiyete ýa-ki cemiyeti de dünýä hukuk salýardyr. İmtihanlyk nemeti ýokdur ýöne. O katılma edersen adam ýalak elde pasport berýärdir o. Sen prezident diýse prezident de murt görürde. Ya şu wagt ortuk edip ýörende adyny gözüňe getirip bilýärmi? Oň sebäbim ýok da. Näme üçin? Ya şolar ýöne gowy ýaşaýarlar. Şulan kıyalak yaşayacak gel diyorlar da. Zarar vermen diyorlar. Siz yalak borcak gel ya. Biz siz derler. Biz diye. Yok der siz der.
men nalak bolursunuz diye. Aa. Sapara hava yine de e, bir soru var. O etrap adın nämesi ýalňyş diýip sorapdyr. Etrap adı Arapça söz bulam. Etraf sözünden gelýär. Etraf diýmek taş töwerek diýmek. Ýani bir ýurdun guruluşundaky bir many ýok. Bu Arapça sözü etraf manysynda hiç bir Arapların özlerän bulanýan däldir. O manyny garşylan ok. Etraf manysyny o düýpli ýani velayet sözünden hem has ýalňyş. Velayet sözünün iň azından bir nemesi var, taryhy var. Ýani padşanyň dikmesi diýip bir hildeşimiz. Şo taýa gawat gelýär. Ýöne häzir 21-nji asra gawat gelen ok diýdik. Ýöne etrap sözünün hiç bir asra gawat gelen ok. Etrap taş töwerek diýmek, manysy şo. Ýani daş töwerek diýsen, halk nerede alýar? Ýani il, adamlar nerede alýar? Ýani il bilen ilçe sözlerinde ýa-da ulus sözünde de adam bardyr. Ýani nemesi näme diýel sözün kökü adam bardyr. İl sözünde de. Yani etrap sözünde adam yoktur. Yani halk merkeziyetli bir söz değildir. Bu taýda ulanwan bolanok. Indi etrap bolsa o yine bir adam göç etse şu göç edýän müdürliň adyny etrap o göç müdürligi diýmelim. Etrap göçýärmi? Yani şol neme gelýärdi. Yani il bolanda ýani il diýmek eýem halk, yani adamlaryň köpçüligi, köplük sanyny berýärdi. Şonuň üçin bu nemeleri gatgy analiz etmelidir. Sözler, ulanyan sözlerimiz düýpli ýalňyşdyr bu sözleri. Seçen adamlar, ýa hyram feýaly adamlar, şolaryň getiren zatlary. Demek kemine şu bizim dil nemämiz işlenmedik. Bu da öz başına bir gaty ulu problemadır. Bu arada näçe gurulursan gurulap oturmalıdır. Ýöne bunu spesialistler nemetmelidir. Bizim dilimiz bizi gariplaştırıyor. Gittiğince sebebi döwre wagt däl. Yani ötüşü kanagatlandıran yok. O pikirine yani hem de tözden başlayandır. Dilin demen garip bolsa pikir edişigen garipdir. Yok Sapara yine şo nemäňize has neme düşünce bereyin, soň dowam edersiniz. Pikir edip bilýän adamlar jemgyýetiň içinde elmydama az bolýandyr. 1% ýani özünden pikir döredip bilýän adam bardyr. Ýöne beýleki adamlaryň pikirlenmegi şu pikir edip bilýän adamlaryň orta çykaran sözleriniň netijesinde bolýandyr. Ýani Mahtumoğlu pikir edip bilýän adamdyr. Yazıpdyr, bozupdyr ýani näme kitap demesini. Şonuň guran sözleri bilen o şu wagta çelli hazır biz pikir edip yani yer gelende ulanýas. Ulanmamyzyň manysy näme diýmek? Diýmek şo pikirlenmek üçin ulanýas da. Şo zatlar bir pikir aýtmak üçin ulanmaly bolýas ýa-da. Şoň ýaly bolýar. Soň güne Sapara siz aýdyp bilersiňiz. Pikir nemesi? Ýa söz bolman o jemgyýet pikir edip bilmeýär. Demek şu söz demäňizem has çäklendirir ýaly telewizoriňdy, o internetiňdy yapandyrlar. O 30 ýyllar ya şu ýagdaýa ýetdiňiz de. Bu 30 ýyllar 10-15 ýyllar ýani informasyon vakuumun içine sarılan diye cemiyetin özü yani degradasiya oluyor diye de doğru. 15 yılın içinde. Siz 30 yılın içinde oturuyorsunuz sonra. Bu ne için ettiler diyen doğran yok da. O ne için medya yani adatlar, bilgiçler, el yeterliler, internet ne için çekli. Bunun yönü cenayetten değildir. Bu yani bir milletin çoğunu yetmek için edilen dağıtlardır bunlar. Bu yönü bir düşmanın edip bileceklerden değil. Düşman bunu gücün etmiyor. Düşman edip bilse ne orsun kıyalak bomba o adamın öldürüp bilirdi. Yönü adamın beynini dayalamak düşmana daşından gelen neme başardan o var.
Bunu öyle bilen ettiler ne şu at yani özlerim hiç meselenim çözüp bilenlerdirler. Fikrim edip bilen okulda. Ederiyalak mümkünçülüklerim yok. Ötevi özlerim şu vakumun içinde geçtiler. O özlerim görmüyor. Ne şu an hükümet diyen yani kantorun ehlisini alanında şolordan hiç fikir çıkanını gördünüz mü? Onu yaş 20 seyredip görsünüz. Şolon ağzından bir yani cemiyet için cemiyetin önünde fikir aydılan yer var mı? Ne son 20-25 yıl alın hani analiz edip göreyim. Yeki birinden. İnce kortuna koturonun aşağına kaçır. Yok. Sebebi üyelerim şu vakumun için okuyor. Üyelerim gelişip bilen okuyor. Çağlarım jurnalak. Yani bunu yani şey demesine o atırtatın selekte değil ya da genetikada. Demen tohum yok olmasını öyle ya da ervetten ervedi. Yine Türkmenistan başta Niyadov'un derecesinde şondan yukarı olmalılar. Onun derecesinin ne gerektiğini gördünüz. O ikinci gelen onun aşağıda da millet çok derecesine düşmeli. İnni bunun doğanın yani oğlunun demedi ya. Ola hadem aşağıda. Ne Türkmen cemiyeti şondan aşağı düşmeli. Şunu atırtat intelekti değil yani. Yani yok edecek olsam milleti ya da bir tohumu canlarla hayatını demedeyim. Şu ters selektiflerini işletten o yetteki bu şoktan sonra şu taydan hiç sat çıkmadı. O tersini edip buraya. Kovdan kovsuyla demedi. Ne bulon eden dağdı şol. Ya şunu biz düşünüyorum önümüz. O hükümeti batvalıp demet görmeliler. Şunu öldür gitmedi. Şu ünlüğü duran böyle de başka iş tattı. Cemiyetin akıllı şuna yetmeli. Şimdi yetmese neyle koyduk doğrarsana? Yetmese yani önkü alak aşağı gidişik alak gidersiniz. Yani yok olup gitmeliler sonra. Yankı dil meselesine değindik. Dil meselesinin probleması. Yine onu Türkmenistan'da ya da şu gün yine İslendik Türkmenistan'ın dörödücülü adam olsun, beyleksi yazıcısı kim olsa olaysın ve karşısında kaysı adam olsun tapağı yok. İki tane Türkmen kaysan olsa bir sözün üstünde öz fikrini, düşüncesini aytma mümkünçülüğü yok. Mümkün değil. O aşağında hiçbir fundament yok. Ne hemen çeşme görkezip sen şu dilin doğruluğunu ya da bir kaysam olsun bağırsan sözün doğruluğunu ya da yanlışlığını suud edecek ya da işleyecek sen şu sözü. Ne edip? İnstrumentiniz var mı? Yok. Yok ediliptir. Yine problema şu yerden geliyor. Nazır Üns veriyen kemiğine de yankı sözlerin kökünü misal veriyor. Kökünden misal veriyor. Nereden geliyor? Arapçadan geliyendir sözler. Yönenem için Türkmen dil kuraması yok. Ya da Türkmen dil komiteti yok. Aydın Yemede bağdı başta şu 90'cı yıllarda bağdı 89 85 yıllarda dilçilerimiz bağdı o yani Türkmen ensiklopediyasından yazıp gördüler bir kitoma çıktı mı yani o işlerler üstüne dilçilerimiz bağdı adam değerli yöne elbette yani Komünist Parti'nin kontrolünün aşağına over yani bölücülüklü bir yeme işimiz yok. O terişten çekli, o yağdayın çekli. Yönü suduru bağdı. Bir zatlar edecek oluyorlar. Düşünen adamlar bağdı demek çok. Yani akademiyada nemede bu zatlara düşünen adamlar bağdı. Onun yani düşüneni bilenem mümkünçülüğü olmasa etip onu nokta. Sen üstünde yani kapasitesi bir zat vardır. Neciz o. Şu kontrol ediyor da.
Onun yankı kıramıhın üstünden geçirmeliler. Şu söz yok bolanok diye de bu milli duygularına teatir eder diye. Onu şu sözü sen geçirip bilen o kitabına bara nokta. Mehmet ne yani çüşen sakatında şolar otuyor da. Bolmasa tarihçiliğim de vardı başta. O 22. yıllardaki yazılan demeleri tarih kitapları demettik de. O bizim tarihçilerimiz vardı. Türzüyle sürgün ettiler. Köprüsünü attılar. Sibir'den çıkardılar. Başka devletlere sürgün ettiler. Dine şu milli nemeni tarihi Öldürmek için. nemeler boğdanlar için. Hmm. Bu başka bir tema. Biz bu temadan daşına Hava, çıkmalı. bu tema yankı dil mecbur çıkıyor biz. Her gurrun edenimizde dil çıkıyor ya. Yanlış fikirleniyorsa yankı aydan doğru. Yankı iki Bärdine- Türkmen fikir alışverişi o edip bilen o yankı velayet bilen etraf sözem düýpli yanlış bolan için yankı ulanışda bolmaly däligi için iň azından hazır. Misal üçün de başka günlük ulanýan bir giden yanlış sözler var da. Son hiç zady aňyrsına yetip bolanok, düşünşügen bolanok. Yanlış bolmanın sebeben şu arkasında yankı dil kuruluşu yok bizde. O dil kuruluşu olmasa istendik yere çekip bolýar istendik sözü. Indi bärdine bunun bolmasa näme edip bilersi yankı bilemok meclisin ona nämesi yetermi ýöne bardır şunu kören dili öğrenip bilýän şunu elimizde belki ihsat yoktur ýöne fikirlenip bilýän ýa-da dilçiler vardır. Dilçi diýmek Türkmen dilçisi diýmek däldir. Dilçi istendik dili analiz edip bilýän öğrenip bilýän adam dilçi bolýar. O dili bilip bilmeme näme wajyp bir zat däl ýöne yine Türkmen dilini dikeltmeli bolýar biz gynansak da. Şuňky dilimizi käbir ýerlere ýani gynansak da diýenim ýere öğrenişen sözler vardır. Şolun käbirleri aýrylmaly bolar. Yine sapara gurrun berýär. Sözüň haýsy sözüň ulanylmaly, haýsynyň ulanylmaly däldigine başga adam karar berýär. Bu Trump karar berýär diýer. Diýmek biz ine ýöne bir söz alaly, aýdaly velayet sözü ýa-da häkim sözü. Häkim sözü nirden geldi, näme üçin geldi öwrenmeli. Eger erwet niýet bilen getirilen bolsa, gön aýyrmaly şol sözü. Oňa da bilermenler gerek, bilýän adamlar. Ýörite dil ve dilin pikirlenişe we cemgiýetiň özüne alyp barışyna edýän täsirini bilýän adamlar. Oň ýalan adam elbetde dünýäde azam ýalan adamlar, ýöne belki bardyr Türkmeniň içinde de. Bolmasa daşyndan çağırıp adam çağırıp bu meseleni hukmany suratda çözülmeli bir zatdır. Bizde men Vatikan şahidi oldum. 2 adam davet edýärler, ýöne ikisi hem çol alma diýip davet edýärler. Biri alma diýe beýlek hem başka dilde aýtýan şu almany. Ýöne ikisi şol bir zadyň üstünde ikisi hem aslında seretseň olan ikisi hem haklı. Ýöne bir-birine düşünüp bilmeýänligi üçin davet edýär. Olam dilin ýoklugy üçin, dilin bar ýerinde davet eden o haýwan gören ýerinde uruşa geçýändir bir-birine ýa hüjüm edýär. Ýöne insan hüjüm eden ok. Näme üçin? Arada dil var. Dil diyen bir teknoloji var. O gatulu teknoloji. Güçlü teknoloji. Deme, aydın men bir zada tiyine diýenne. Türkiýede Çerjogdan Türkiýe waranlar var, Mardan, Balkandan, Daşowdan. Yani Türkçäni öwrenýärler de. Türkçe öwrenýärler. Ýöne Çerjog Türkçesi däl, ýa-da mary Türkçesi däl, ýöne hakyky Türkçäni öwrenýärler de. Inni Türkmen sanına bir döwlet dili var da. Şonu näme üçin öwrenenoklar? Men gaty gen görýän. Ya bar mı kan ya yok mu kan? Şu soru açık da. Oňa da ýa dile hormat goýmasaňyz size hiç hormat goýmaýar. Mesele şo taýdan diýe onuň sen çağalan var. Yani men Çerjogda mutal üçin yetişdi. Özök bolup özök däl. Sebäbi ol ýeme informasiýon nemeden sen mahrum ýa-da çäkli. Türkmen bolup Türkmen däl. Sebäbi dilin nemeden okda. Onuň çağalan sen ilim almaly, bilim almaly, bilgi almaly. O haýsy bilen
Ýad bolmaly. Nirden edebiýatym bolmaly, kitabym bolmaly, taryhym bolmaly, ýene bir zadym bolmaly atken. O. Ine köp ata öz çağatyny şol atlardan mahrum edýärdir. Onun bu nemelerin nireden gelýändigini gözleşip görür de. Gördüňizmi? Sen ne Türkiye'ye varıp Türkçeni öğrenip bilýän bolsaň. Ya da Orsiýada varıp Orsçany öğrenip bilýän bolsaň. O Türkmenistany oturup Türkmençäni näme üçin öwrüp bilýän? O ýene dilini ýatdan çykarmalylan zat ýok. Ýöne dil normal bilmeli. Sebäp ýok Sapara. Dilem ýok, öwrenmek üçin sebäbem ýok. Çörek veren ok Sapara o dil. O ya kän tarap bar, çörek diňe çörek bilen çäklendirsek ýalňyşam bolar. Özüň gelişdirip bilen ok çöreğim şoň üçin bolan ok. Hawa kitap ýok, ýanky internete girsen o bir türkmençe bir çeşme ýok bir zat öwrenip biljeň. Hemme zat ýa-ni bir zat gyzyplansa Gadagan ýurtda çeşme näet boldun? Nekemin o taýgam bartan ýene döwletiň nemetine girýän. Hawa şonuň üçin o kim haýsy ýurda giden bolsa şo taýynyň nemesine alyp gelýär ýa-da. Soň ne garşyp bir döwletme, ýurtmy näme meňzeýänligi belli şu wagt. Bu zatlar 30 ýylyň öňkü 100 ýyl goşmasak, soňky 30 ýylyň nemesi, meýwesi şular hemmesi. Sapara şu dil yok bolsa bara şahsiyetem ýitýän eken. Hemme zat ýitýändir. Ýeke şahsiýetler Da şowdan çarjowdan ýa lewapdan datdan kursaşlar maňa aýtýarlar. Bizde Türkmenistana bizde diýe özbek diýerler ýa millet baraly edip ýa şatyrdat diýen şon ýaldatlar diýerler diýe. Özbekistan bar ýa-saman türkmenler belli diýerler diýe. Biz kim diýe? Ine şu ýagdaýdan ýa ortak dilem ýok, bolan dilem yeterlik-de o dille hakykamna özümden ne menden mysal alsaňyzam içinde ýa orsuz barlyk diýenler ýa başga söz öz dilimizde gurulşmagam udobny däl şo ýene de ýetdi-de ne öz dilimizde gurulşmak ansat däl. Kyn köpler ýok, onsoň ýanky dilçiler tapylyp bir ortak dil bolsa şo biziň özümizdäki hemme milletlerdiň özbeklerde başga milletler hem şo dille gurulap özüni türkmen duýup biler, belki bu türkmen duýany buýsan biler. Düzetsek bu zatlar Näme bu atlary ýörüýte dilen şu taryhyny bilmeseňiz bunu düzetip bilmeýäňiz. Bu sebäpler bardyr. Näme tür şeýle boldy dip. Ol ödediň bolan zat ýok. Onuň bir uny bolýan zat däldir. Bu 10 ýyllaň içinde bolýan zatdyr. Ýa dil barada bir ýörüýte bir gepleşik etjek bolýarsa, kemine şo maňa ýiberen dokumentim nemäň bardy? Hawa şonu hazır aýdyp geçjek az nemeden soň. Sen şonu aýtsaň, şo döwürde ors şoňa päsgelçilik döretmedik bolsa, şu türkü milletler var. Ortadyň içinde de var, Türkiýede de var. Şolong hemme jesiniň bir ortak dili öz-özünden emele gelýän eken. Öňe gatnaşan bar eken şol orýala. Bir-birine ýa universitetlerine, okullarına gidip demet. Sapara şu kazaklaram hemmesi yani 99% Ruska govorящий dip ýa-ni rusça urlaşýardylar bundan bir 15 ýylda, bundan 10 ýyl. On şular birden düşündiler şoň ýalňyşdygyna. Häzir rusça urlaýyp dogry Rossiýa gelenler gurlaýanlar öz aralarynda diňe gazakça urlaşýarlar. Hawa meniň hem gazak dostlarym bar. Şolar düşündir ine şoňa bilen diýär. Rusça hiç gürlemeýärler, ýa-ni prinsip tutýarlar. Rus dilini gürlemezlik boýunça. Gazakça gürleýärler. Türkçe de gürleýär, Türkçe de bilýärler de meniň tanışlarym. Prinsip şol, ýa-ni rus dilini gürläni oklar. Bize değişil zat däldi. Indi ýa-ni Saparaň aýdany bar, ine şonu
Yine YouTube'da kanalı vardır. Ataş Gayipoğlu diye. Yine şol yankı aydın sonra ona da cevap. Yani bir dilçi var mı kan deyip soradı da. Şu Ataş Gayipoğlu Türkmen diline beyleki Türkiye dillerine deneştiriyendir. Şol nemelerini gatığı bilya şonun kanalına izarlan benim arasında girip seyrediyen Twitter'dan izarlayan ben onu. Twitter'dan onu izarlayan gataz yani Türkmenler şu akademiyan ösen gatlaklarına kan giren ok olmalı yani Twitter'dan gatı yukarı bir neme de elit diyse bolya yani düşünce önemesinde. Twitter'da da gatığı zatlar paylaşıyor eğer bar olsa izarlan. YouTube'da da kanal var. Şol bir nemeni koyupdur önkü. Birinci Latin elifbeğinde. O arada geniş bir çıkış etmekçi olyaz. Öyle çağırıyor bilen onam çağırıp onun Türkmen dili katığı da nemesi akıcı dili var. Şu tayda yine birinci guramanın kurulanını görkeziye sonra o nemedir bir sebep bilen o şol adamlar ölüye yankı 34. yıllar 31. yıllarda näme üýt köşüklükler bolda sapara etdiler ha. Näme diýil ya şoňa bir zada diýip adı var onun. O katken adam öldürdüler. O milletçi deyip pan-Türkizm deyip demet. O yankı Şolara nemeler hem elbette şowatlar ölýär-de. Gaýsız Atabaýyflaram. O 37. yıllarda ölüye kaygısı tavaf ölüyor. Şu Şol döwür şol 30. Onun yaşıyla gidiyor bular nebesi. Ha, Şu demelerde ne benim mamam bilen karı atamız babamız Ece taraftan o yok ediyorlardı. Olurum soğutlu, okulu, bilimli adamlar. Yani onu bilemiz yok da. O Ece şu 6-5-4 yaşlarında çağı olmalı. Onun şu Palnamoçu gelip alıp gidiptir. Palnamoçu deyilen tövdü kalıptır. O şoň näme bilýärler. Palnamoçu gelýär diýip şu çağalar şu üzümün içine gaçyrýan ekenler-de. Görüli şu korkularyny okuwa da bermendirler. Şu çağalar öyle ýok diýen ekenler-de. Şu milli duýgusy bolan adamlary awlayan ekenler-de. maşgalasy bilen ama. Maşgalasy bilen ýok diýen ekenler. O şu milli duygu in gorkan zatlar şu atlarım şondalyk bolmaly. Ya şu memen orsun protokolü şol. Ha. Ýaşlylar jemlese hem boljak. Bir yarım saatdan köp bolmasyn neme diýä? Ýa da belli wagtdan soň. Ýyldaşlar giň işleýin, ýöne umumy, ýa-ni detallary kan, o düşmedik terminologiýada ulanma sada dil bilen düşündirjek bolduk elimizden gelençe. Düşündirip bilendir diýip umyt edýäs. Biz bu zatları düşünmesek, ýa-ni täze Türkmenistanyň näme de düşünmeýäs. Şonuň üçin öňünden taýýarlyk da köpçüligi jemgyýeti taýýarlamak üçin alıp barmaly biz bu işleri. Ediljek işler şu. Hiç zat gizlenilen ok, saklanan ok. Açık görkezilýär. Ve yerli hökümetler gaty çalt işe girip bilýändir. Şonuň ýaly ukyby bardyr. Häzir Türkmenistana barsaň merkezden düzetjek bolsaň köp problemany 10 ýyly alır. Ýöne yerli hökümete işletip başlasaň eýem 3 ýylyň içinde görüp başlarsa düzelip köp zatlar görürsünüz, yollarımız, suwumuz, yani kanalizasiýaňyz, bilimiňiz, howpsuzlygyňyz yani sana gutarp bolmaýar bu zatlar. Şo zatlaryň hemme zat düzelýär-de 3 ýylyň içinde. Yani o var. Yine yerli hükümetler meselesinde yine yok. Bir zat öz ihtiyarlık sözüne yani de esası yani nazar salınmalı bir mesele. Öz ihtiyarlıdır yerli hükümetler. Yine näme olandır. Türkmenistan'da geçen
o tupan olup caylar, nämeler ziyanı gördü. Beylek altyapılar ziyanı gördü. Lebap Çercev'de esasen yani Amuderiyan yakınlarında diyeyim. Şimdi şol ziyanda yerli hükümet olan olsa onu yerli hükümet özü gönü işe giriyor. Özem bolan sekundundan başladı işe giriyor. Yani başladı tutan entek yıktı mı yıkanok belli del yani yerli hükümet işlep bile yine özü intiharlık demek. Hem korunup bile ondan sonra hasarı yani alınan ziyanı becermek için ya da dikeltmek için hem gönü işe giriyor. Şol sekundunda giyce gün izi işlep başlayan. Ol birinden karışmaya yani şol bolan inson sapar olar Aşgabat'tan karıştılar. Hakim bolsa da etçi işini bilen o bellenen adam näme diýseler şonu eder. Başka mümkinçiligi yok, kıyığı yok ol adamların. Ve sistema da şonu ruhsat örmeye. Indi yerli hükümetlerde şonu alıp bir meseleler yüze çıkanda yankı tebiyet bağışçılıklar olan yağdayında aydalı şol yerli hükümetin özünün gücü yetmese komşusunda yine bir yerli hükümet var. Yani etraf şu yan kaptal etraflar vardır. Şolar kaptalında beylek yerli hükümetler ona kömek edip biler. Ya da kapta komşuna kömek edersin. İstendik yağdaydı. Sil aldı, yene bir Gurokluk zat oldu oldu. diyelim. Gurokluk olup şol Türkmenistan'da şu gün kıynasak da biz entek ekrançılığımızı hiç yani 100% tebliğata bağlı. Yani dünyanın beylekler 70-80% kontrol ediyorlar. Yani ekilen hasılı özleri kontrol edip bilen sistemalar geliştirip Türkmenistan'da 100% tebliğata bağlı. Kova bağlıdır. Bizi hiç saat kontrol edemeyecek. Şimdi şonga gurupçuluk oldu, sil oldu ya da beyleki bir mesele dören altı kaptandaki, komşusundaki yerli hükümete beyleki yerli hükümet kömek edip biliyor. Adam kömek gerek olsa adam kömek uğradıp biliyor, teknik gerek olsa teknikası ya belli de eltirsen başına gelende oğlum sana kömek etmeli. Kömek etmem için Aşgabat'tan buyruğu araşan olur. Özü karar alıp bilen bir mekanizm. Yerli hükümet demek şu yereyeleri var. Yani şolon hükümeti şu taydaki Hmm. Kuruya, her kimin Doğru. özü kuruya. Yine bir vacip mesele var. Yerli hükümetlere, yerli şu yerin yaşayıcıları, yereyerleri, mülkeyerleri kuruyandır. Başka hiç kimin karışma hakkı yoktur. Ve istendik yağdaydı o yerli hükümeti yıkadıp bilyerler içinde yani öz sayılarını geçirip yenedik o mekanizmler şuna mümkünçilik döreder. Hükman suratı ve şol öz baştan işlemelidir. Buyruğu alan günü o yerli hükümet deldir. Günü o yerli ilatın onu ayırmana hakkı vardır. Yine şunun için onu döretmek için yerli hükümet döretmek için merkezden sormalı diyen bir zat yok, düzgün yok. Siz o yerli hükümet döretmek bilen kime ziyan veriyorsunuz? Yani ben öz başımın çaresine özüm bakacak demek kanundan çıkmak demek değil mi? Hiçbir kanundan hem çıkamazsın. Onda şu tayda Cemile hele. İyileşler sağ olun. Yiğitler, gayırlar size de köp sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Tapara kemine aytın. Hemen de sağ olun. Sağ olun vatandaşlar emrinize. Sağ olun.